Orta Aziýanyň 4 döwletinde elde edilen hasabata görä Gazagystanda beden we akyl taýdan näsek çağalaryň sany 2021-nji ýylda 24 göterim aşak düşen bolsa, Türkmenistanda şol bir wagtyň içinde näsek çağalaryň sany 87 göterime ýetdi. Türkmenistanyň Jenaýetkar hökümetiniň bilim ministriniň berýän hasabatyna görä, mektep internatlarda, ýetimler öýünde beden we akyl taýdan näsek çağalaryň sany 2022-2023-nji ýyllar aralygynda 17,4 göterim ýokarlandy. Taryha gaýtyp gelsek, 1956-njy ýyldan başlap SSR-iň paxta proýektinde Amdyrýa we Sirderyanyň suwuny paxta we bürünç meýdanlarynda ulanmagynyň netijesinde dünýäde 4-nji ýerde durýan Tüýji suw kölüniň guramagyna getirdi. Şeýlelikde Aral kölüniň täsir edýän geografik topraklaryndə tebigatynyň gurakluk iklimine öwrildi. 1984-nji ýylda Mar şäheriniň golaýynda ammonium öndürýän zawod kurulýar. Zawodyň häzirki önümçiligi ammiak selitrasy, ammiak, azot kislotasy, suwuklandyrylan kislorod, poliproplen haltasy, kasilaşdyrylan suw, demir sulfaty ýaly önümler bolup durýar. Bu zawodyň önümi öndürüp başlan ýyllaryndan Mar sewtiniň eýlatynyň saglygyna uly zar burýar. Halk içinde kletkanyň rak we bagyr ferrozy diýip adlandyrylýan keseller giňden ýaýrady. Bu Türkmenistanyň jenaýetkar toporunyň saglygy goraýşy häzirki derejäge getirenligi, ýeterli derman ferişdeleriniň we ýokary hünärli lukmanlaryň ýoklugy sebäpli bejermäge ukuypsyz bolup durýar. Şeýlelik bilen halkyň saglygyna agyr zeper ýetýär. Bejerilmedik keseller kronik ýagdaýa öwrilýär we ýaş ölümler barha artýar. Häzirki döwürde ortaça ýaş 40-55 ýaş aralygynda. Ýolatan we Lewap sewtinde ýerleşýän gaz öndürüji zawodlaryň daşky urşawy we halkyň saglygyna ziýan ýetirmezligine üns berilmändir we öňe alynmandyr. Bu hem ýurdyň tebigatyna we halkyň saglygyna öwedinde bolup bolmajak uly ziýanlar ýetirýär. Ýolatandaky tebii gaz işläp çykarýan zawodlaryň zäherli himik galındylary ýeliň netijesinde golaýdaky şäherdir obalary öwsüp, bu ýerdäki ýerli ýaşaýjylaryň saglyklaryna ýaramal täsir galdyrýar. Bu zäherli himik galyndylaryň howasyndan dem alýan ýaşaýjylarda wagtyň geçmegi bilen erbet keselleriň döremegine, ýagny onkologik keselleriň ýaýramagyna getirýär. Lewap ýylnyň hem umumy ýagdaý şeýle. Bu katastrofik ýagdaý hakynda Türkmenistanyň ekologlary we alymlaryny iş makalasyny ýazyp, aladalanyp, seminarlar geçirendigi heniz gözýetimde görülmeýär. Hünärmenler tarapyndan suwun we howanyň nä derejede ziýanlydygyny keskitlemek üçin dosimetrler ulanylmaýar. UNICEF-iň beren hasabatyna görä Türkmenistanda 2021-nji ýylda beden we akyl taýdan näsek çağalaryň sany 87 göterim ýokarlandy. Munyň sebäpleriniň biri çağa imitiniň ýetmezçiligi bolup durýar. Ýurtda akyl we beden taýdan näsek çağalaryň sanynyň köpelmeginiň birnäçe faktorlary bar. Ekologiýa faktory howanyň zäherliligi, toksik elementleriň enäniň özüne we göwresindäki çağasyna erbet täsiri, imit we saglyk, imit ýetmezçiligi, folik kislotasy ýetmezçiligi we kronik keseller dogulmadyk çağalaryň akyl taýdan riskini artdyrýar. Medisina kömegi öz işini bilýän bilimli, hünärli medisina hünärmenleriniň, akşer ginekologlaryň ýoklugy, sosial ekonomik faktor halkyň garyplygy, berilýän bilimiň, terbiýäniň pesligi, bilginiň ýetmezçiligi, internetiň ýapyklygy. San bir şeňe ýalyp dünýäde gazyň meşhur oýunçy 4-nji orny eýär dünýäde. Gynansak da bu ýagdaý tebii resurslary dünýäde 4-nji ýerde bolan baý bir döwletde, ýagny Türkmenistanda dörýär. Tebii resurslardan gelýän girdijiler nerede diýen soraglar durabara halkda döräp başlady. Muňa garamazdan ýurt möçberindäki bendin gytçylygy we çağa imitiniň ýetmezçiligi diýen döwründe Türkmenistanyň jenaýetkar hökümetiniň
Owganistana 2024-nji ýylyň 11-nji sentýabrynda ynsanperwerlik kömegini uğratmagy, halkyň arasynda Türkmenistanyň jenaýatkar hökümetine nägilelik döretdi.